Salam gaderly vatandaşlar, salam mehriban illeşler. Salam geliniňizler, halmara da hemmeňiz hoş geldiňiz. Bu nine biziň edebiyat agşamydyň ikinji sany. Häzir biz girişi cennet illeşimide vermekçi. E, Bu gepleşigimiz biziň Anna Sultan Kekilova barada boljak. Şonuň dörejizlik ýoly, edebiyat ýoly hem durmuş ýoly barada. Şonuň edebiyat ýolyny, durmuş ýolyny gurrun bermek üçin cennete söz berelim. Cennet iýleşmez aýdyberin. Salam yurttaşlar. Yine bu oturuşluğumuzda da Anna Sultan Kekilova bağışlap geçirip otuyoruz. Geçen çıkışımda men tarihimizde de mert kahraman zenanlar var deyiptim. Şu zenanların biri de şahir Anna Sultan Kekilova. Yine bize bunu hiçbir oku kitaplarında öğretilmedi, görkezilmedi. Şunun için biz bunu indi öğrenip gepleşimize, yurttaşlarımıza yetirýäris. Türkmenistanyň zenan gahrymany Anna Sultan Kekilova, ustad şahir, milli watançy we insan hukuklary ugrundaky görüşiň pidasy. Ol 1942-nji ýylda Aşgabatyň Köşe obasynda dogulýar. Anna Sultan ilkinji goşgularyny entek mektep okuwçysy ýazypdyr. Anna Sultan Şaly ve Aman Kekilowyň iň uly agasy Seyit Kekilowyň körpe gyzy. Şol sebäpdenem onuň ilkinji goşgulary Seyidowa familiýasy bilen çap edilýär. Türkmen Döwlet Uniwersitetine okuwa giren soň ol 19 ýaşynda durmuşa çykýar ve şondan soň goşgularyny İlyasowa familiýasy bilen çap etdirýär. Emma 1968-nji ýylda adamsy bilen aýrylşan soň ol öňkü Seyidowa diýen gyz familiýasyna dolanman, öz kakasynyň familiýasyna alyp Kekilowa bolýar. 1968-nji ýylda onuň Zenanlar atly birinji goşgy kitap çap edilýär. Anna Sultan Kekilova henüz Türkmenistanda hiç kim garaşsyzlyk diýen söz hakda pikir etmeýärke, garaşsyzlyk ugrunda göreşipdi. Ol garaşsyzlyk ugrunda göreşmelidigine, Türkmenistany gulçulukdan halas etmelidigine, Türkmenistana demokratiya getirmelidigine ýer düşünipdi. Türkmenistanyň SSR-iň düzümden çykmagyny gazanmak üçin ilkinji adımlar adipdi. Öz goşgularynda Türkmenistanyň Orsiýetiň gulçulugy astynda ýaşaýandygy barada, Türkmenistanyň Orsiýetde güç bilen birleşdirilendigi hakda ýazypdy. 1971-nji ýylyň 26-njy awgustynda Anna Sultan Kekilova antisowet pikirler bar diýen şüphe bilen onu hoplu düşman hökmünde dälhanada ta ölýänçe jemgyýetden gizleýärler. Anna Sultan ömrüniň soňky günlerini dälhanada geçirdi. Ol hakda ýekece ogly goşunyň gullugyna gidende, gullukdan gelende, öýlenende ýanynda da bolup bilmendi. 1983-nji ýylda dälhanada da aradan çykypdyr. Onun yaş aradan çykmasy Sovet zulmynyň agyr bolandygynyň subutnamasydyr. Kitaplary 1968-de Zenanlar, 1971-nji ýylda Gara saçlarym, 1992-nji ýylda da Ömürzaya ýyldızym atly goşky kitaplar çap edilen şahiriň goşgularyndan parçalar. Maysa kösüklendi, güllü sahrada, günden sorasınlar meniň derdimi, haýsy ýerde nirelerde bolsam da, ruhum bilen söýýändir ýurdumy. Biziň gapymyzdan dağlar görünýär, şol dağlaň hem öz ýüregiň dağı var, çabgalar jar ýasar dereleriniň almaly incirli gözel bağı var.
Eger de men boljak bolsa düşmanım, ajdarhadek belent bolsun dünyada, kül üstünde oturandan bimaza, govudur özüňi oklanyň oda. Ine şeýle aýdyň öňe çykan adamlarymyzy dälhanalarda, türmelerde çüýretdiler, ýok etdiler. Ya da şüpheli ölümler bilen ýok edildi. Şeýdip Ana Sultan şahyrymyzy bugünler ýatlap geçer. Dinläňiz üçin sag bolun. Sözümü bitirdim. Sağ olun. Cennet illeşmez, lokal minnettar. Mine cennet illeşmezin gurun verşiyali. Ana Sultan Kikilova 1942-nji ýylda dogulun, 1983-nji ýylda şol dälhanada ardan çykan. Ene watandaşlar görüşmiz ýaly biziň Türkmen milletimiz, Türkmenistan döwletimiz hiç haçanam garaşsyz bolmadyk. Häzirki günem şol edenetlikler dowam edýär. Ana Sultan ýaly dälhana dykmasalar inni gönümel türmelere dykýarlar adamlary. Bir agdam gürletmejek bolýarlar. Sehel şu bir zada dogry düşünüp, ýa-ni sen dogry hereket edip başlasaň, ine hökümete yaramaýan ýeri watandaşlar. Ine şeý diýem, ýa-ni gül ýaly bir gyzyň ömrüni kül edýärler. Näçe ýyl şu dälhanada ýatýar, 14 ýyl ýatýar öýdýän, ýalňyşmasam. Yaş ömrüni şu taýda geçirýär. Iň soňunda şu urulyp dermanlar, ýa-ni berilýän dermanlar ba, urulýan ukollar ba, günnelik o taýda ýatýan, sen sagdynam bolsaň, men sagdyn diýip, aýdaňda da sen 50 separ aýdaňda da saňa sen diňleýän ýok. Şolaryň grafiki boýunça, şolaryň wraçlarynyň nazначениýeti boýunça etmeli ukollar ba, ýürüti edip durýarlar. Günne 2 wagtynamy, 3 wagtynamy edip durýarlar. Ine şeý dip adamy sandan çykarýarlar. Sen soňa waka sandan çykýan diýende adyňam, gürülýände adyňam, hemme zatlar duman kelläňde aýlanyp durýar. Şoň şinem özüňden giderýär edýärler. Özüňden gidirmek ýa-ni seni öz adam sypatyňdan durabara ýok edýärler, seni giderýär edýärler. Adam sypatyny ýitirýär edýärler. Neştaýda Halmuradaga söz bermek isleýän Halmuradaga aýdy beriň. Sağ ol kardeşler, yani cennet kardeşime aydık geçti de Ana Sultan Gorgul'ün tercüme halini yani şu tayda ağdalmadık zatlar var. Ben şu zatları aydık geçmek için üstüne hoşmak için. Yani Ana Sultan şehit kıydı. 42. yılı hakikaten doğulun. 19. iyun 1983. yılda dälhanada aradan çıktı. 71. yılda türmeye basılıyor. 83. yılda şu tayda aradan çıktı. Cemi 12 yıl dälhanada saklanıyor. Doğulun yeri Köşe Ovası aşağıdan getirildi. Ana Sultan'ın doğulun yeri Köşe Ovası. Son ilkinci dälhana salınan yerine Köşe'de, tam Göktepe'deki dälhanada, tam onun Daşoğlu'daki dälhanada, tam Moskova'daki dälhanada, sol bir dälhanadan beýleki dälhana uğradı. 12 ýylda tünçüyle diýär. Ana Sultan başta öz goşgularyny ýa-ni çağalaryň şahyr hökmüne çap edip başlaýar. Çağalara başlar goşgular. Ondan şol 60-njy ýyllaryň ahyryna çenli jemi 3 tane goşgu kitap çykýar. Sonra 71-nji ýylda şol Türkmenistany şu bolup geçýän zatlar tanqid edip Türkmenistanyň CKKPT diýär-de şo döwür ýa-ni Kommunistik Partiýanyň merkezi komitetiň açyk tanqidler şol döwür Moskwa 24-nji gurultaýa açyk hat diýär. Şu zatlar Türkmenistana bolup geçse, men şu zatlara garşy ýa närazy idim. Ýeketäk başyny götüren demän pikir edip görün. Türkmenistana çuň häkimet bar. Şu basyp alady. Şonuň garşysyna dik durup,
Men var dip çıkış eden adam şol döwür ine Ana Sultan. Ýeke göbeklim şo taýda orta çykan ýeri ýok. Men şoň üçin size aýdýan, men hem bu oýnaýan, hem bu ýanýan, hem belenýän ne baýdak geldiň anlamynyň barlygyna. Şo döwürä, şo pahyry ýalňyz goýdular. Ýeke joga çykyş etdi. Ol sağly kekir, aman kekir olur. O ikisem şoň agasy kakasynyň doguldy. Ýöne şolaň birim şoňa arka durmadylar. Ýogam şolaram teatr işgärleri, ýa-ni sunma işgärleri. Başga da ene Türkmenistanyň 300 tane agzasy bar, ene ýazyjylar saýýuldym. Bir topar ýal ýagalary. Biri bar 12 ýyl şoň halynyň habar alany ýokdur. Diňe kim? Ne Şahir Şiral türmeden çykanyň barp şoň halynyň habar. Olum türmeden çykan. Maşa adam on gol oyunu da bar. Ene şeýdip ýalňyzlykda ene şeý korlar dünýäden täzeledi gör. Mundan başga da şol ýanky 24-nji gurultaýy Moskwa hat ýazy, men şu alyp barlayan siýasat bilen narady SSR'de. O bidiňe adamlary ýerlemek bilen, adamlary hakykyn kesmek bilen baglanşykly bir alyp barlayan siýasatyny şu bizim aýdyşymyz ýaly imperiýa siýasaty men şo bilen rady edäli. Soňra meni KGB çagyrýarlar, ýygydymy. İşinden aýrýarlar, kitaplaryny çapdan çykarýarlar, çap etmekden ýüze urýarlar. Ondan 70-nji ýylda mezbur bolýar. Britaniýanyň, Welika Britaniýanyň şu sözlerini aýtsa, Angliýanyň ilçihanasyna ýüz tutýar. Men oňň ýanyň ol SSR-iň garajdarlygyna ýüze urýar, açyk. Men SSR-iň garajdanyny boljak geldi. Tamam, ilçihana ýüz tutýar, Angliýa maňa gaçyp ataly berýär. Yani şol döwür alma on haky bardy. Sebäp näme üçin? Ana Sultan Kekili we şol 60-njy ýyllaryň ahyryndan başlap Andrei Sakharov hem de Yelena Bonner şol aýal ikisi bilen gatnaşykda bolar. Andrei Sakharov diýilýänem ýurtdaşlar SSR-de iň uly alym, 3 şeýle SSR-iň zähmet gahrymany geroý. SSR-iň iň ilkinji atom bombasyny oýlap tapan we şonu ýene işe ýa-da ýerden adam. Andrei Sakharov diýilýän. Şol alym adam soň düşünýär, nähili aýylgans ýaragy oýlap tapan. Şonu ýatyrmak barada hem merahat diýär, garşy çykýar. Muna alyp şol sen kim akıl diýen ýalyny Ana Sultan edişleri ýa. Ýöne muna alyp Nizhny Novgorodda ýa-ni Gork şäherini ära ýaly kysym şo taýdy. Göt stoluny öý stoluny satlaýar. Ana Sultanyň şolaň şagirdi. Şola bilen gatnaşan. Yelena Bonner bilen hem Andrei Sakharov bilen pikir edip görün. Şo döwür Andrei Sakharowyň adyny tutmak gadagandy Türkmenistana aňyr durdy. SSR-iň giňişligini. Ýöne ine şu ödünne mertlik tapyp şola bilen arkaýyn gatnaşyk eden. Ana Sultan. Ine täleýiň ters bolsa boljak şolakan. Bir adam Türkmenistanyň şoňa arka durmady ýa çykmady. Şonluk bilen bu görgüli ýurdun täzeledi. Näme diýip aýdyn? Ýakaja ogly bar, ýygyna galan, oň ady Robert bolmaly, men ýalňyşmasam. Hakykatdan men şol cennet kardeşimiň aýdyşy ýaly, o ogluny armaq eden, ne armadan gelen, ne ullukdan, ne öýlenenne hiç ýerde şonu çykarmadylar, görkezmediler. Ýakaja çagasy perdendi şol Robert. O Robert tip oň adyny näme üçin Robert goýdy? SSR-iň şo döwür şahyry bar, Robert Rajdestrowski dip ady belli tanyman şahyr. Ine şoň hatyrasyna ogluny Robert dip ad takýar Ana Sultan. Ol bir sunwatyň adamdy. Sunwat üçin bu dünýä ýenen adam. Ol hiç açan akyllan adyşan adam da şunu çyýrlap ýan ol şana seda aýtdyňyz da şunu ýa-ni şol akyl üýtgüçi derman urdular nämetler. Şonu da şol şeýle alaýdy ýa-da 82-nji ýylda gelemde türmeden şonu da öz akylyny diýdi. On ikinji ýörgül ady Ogluk. Öz arlyny Ogluk diýip tutar ekenler adamy. Şonu bir gözmen aýynjar seredip meni ustadan alyp çykaýdan diýip aýtdy diýdi. Şo seredi otur diýdi gözüne. Ama ýene böyle. Maňa şeýle alyp oturup o gözi ýaşly gurulmady şu zatlar. Bir adam şudan ana diýdi, arka çykmady. Bular Ana Sultan Kekil we Şahir Şiraly Nurmuratov, ondan
Avariya bolup öldü kadıncının yoluna adını tapın o şahıyla. Okey. Bappa göklen mi? Yok yok bappa göklen kızlar batlı. Hem yerde aydımlarım var mı ne yardım aşana. Şunun hemmeti bir dene çerraktaki bir yaştaki Kurban nazar edeyim. He, Allah. Şun üçüsü yollaş ol terkeşen adamlar. Üniversitede, institutte, aşavatda okanda vurlar. Sonun mer tanıştılar. Yine nerelerde bir yaptık. Anna Sultan Bey'i de öldürdüler. Şiirali'nin türmeye bastılar. Son yurttan mezur ettiler çıkıp gitmeye Orsiyada. Kurbanı da rezil zamana yolla avariye düşüp vefat oldu. Onun yaşatmazdılar. Görünüp durdu yaşatılmaz. İyi editlerilmez. Yani Anna Sultan Gölgölü'ne 41 yaşına dünyadan armağanlatıp gitti. Bir ağasam, bir doğun armasam, bir kardeşim, bir işteşim gelip şuna arka durma diye havasarlık etmedi. Men şon için aydan ine bärde bizini Türkmen kültürlüğünde nir dedi. Yani o ol şu gurrunsiz gozgadığınız yanan sağ ol hatırasın tutanınız için. Anna Sultan Görgülü mene bu tertegine dayanan şu da sizin aydan zaten ileşti. Ne tip bolsa yurda varsa yine adınan da kelder yadigarlığından. Ina şeyle. Şon için koy halkımızdan bilsin o denanın kimdigini. Ol hakimiyeti basıp alırlar. O yadından çıkaryan olsa ya onu diyen olsa adını tutmayan olsa ol halkın yadından çıkardığı değil. Halkın yüreğine o ulukan ornu vardır yanıp duran yürekler. Yani kredik görün. Ola o tayda akıllı şehir diyen uğran böyle o Samsun. Köşü dönem yine şular yaline batırlayın ana. Ne adı var ne ödü var. Hiç tat yok. Ne kıyıskaça şonayda ineydim sonra sorularınız varsa cevap verin sağ olun dinleriniz için. Sağ olun kalmada. Şu meni yani bir hayran galyran zat bar. Kurban nazar edip fiyatladığınızda olan bavariya oldu deyip bolin. Men şu 80-nji ýyllarda olam şu ýogalan bolmalla. Kurban nazar edip ýadymy şunok ýyly ýöne doglan günü ýadymy 1 mart bolmaly. Inni şu döwürlerde onça ulagama ýokdy Türkmenistanda häzirki ýaly. Ya o döwürlerde Aşgabat mara arasyna gatnap taksit ýanem ýokdy hak şahsy ulagy bilen. O döwürleriň ýaldat ýokdy. Her bir öýde maşinam ýokdy. Awariýa bolar ýaly. Ýollarda käme hal bir maşin gabat giräýmese gabadym bilen ok. Onuň nähili beýle bolup awariýa bolýar. Şo döwürler. Ben çok Kurban nazar veresen ölümün hükümetin üstüne yüklemekçiler. Olşanlı. Sebep nämeden? Şu Rybakov diýip bir ýazyjy geldi Moskwadan. Ol şu Rybakov özü ýene bir kısan ýazyjy hem şahsy. 4 bolup barýar. Şu ular Krasnovodska barýar awada. Dinjanma hem şu taýda ýazyjylar bilen ýa seminar geçirmekçi Moskwadan gelen gemen mihman. Sonra barýar gagadanjyň ýa polkundan bir sallat ýollaşlaryny atyp tüpeňläp gaçyp şäherden çykyp gara ýoly bar ýa-da ýa-da Aşgabat Krasnodar ýoly. Ne görse öňüne bir awtomatly görse bir Volga maşyn gelýär 24. O da ortaty seýret diýen aýtşyň maşynam ýok. Onu elin galrıya durmaya ol deninin geçenini atıyor da yank avtomatlara. Oğlum tüyünüp gelen maşin 120 130'dan çok geliyor. Gidiyor dumdur. Bolu hiç göndü yırgar mı şu taydı. Ondan sonra atan sallada mevduna tübölür. Maşallah. Ne tragedi. Men yani o tayda o hükümetin eli vardı paydıp bilecek gal. Yani Bappa Göklan'ın ölümüne. Anna Sultan Görgülü'nün ölümüne. Şiiralin şeydi yurttan çıkarılmağına başladıkken bir topar adamlar şunun hemmecine sebepler yani sonra niyal ya onun yanına akılır bir aydiya sen şumar bir topar diye aynen Muhammed Nadar Gafur'un dövrünü Gülli Ali yaşayan onu herten Gülli Ali yaşayan hani Aşgabat'tan 20 kilometre ileride Anna Sultan Görgülü'nde türmede çüreme Delhan'da çürüdü o tıklar bu yaşayış mı? İksan ağasam sonra da işgari.
Şol monolog nefes tiyatrını, näme tiyatrını, drama tiyatrını görle hatta yazıcılar da ýozun utanman, uyanman, 10 ýyllap ana jiňat medal hany diýet ýeteni mene gülüp o sahna çykýan. Näilli semerst we diýerde ortlar. 200'lük ine Türkmeniň kömsükleri şo taýdan görýän. Ha şeýle. Başga näme sorajak bolsaňyz men biraz neden şiirallan kän estimde Türkeşemden bäri şol ortaýetde bir kil doz emek bolmak niýeter etdim ana da şahyr şiirally Türkmenistandan çykarlandan soň. Tornaýdyk bir topar adamlar halkymyň bilmeýän azy hakykatly gatykän. Wagt ýokdy zatlar aýtma. Ýöne sag bolup gyzlar gelinler. Şuna edebiyat akşamlarının başlarında şey edip yuvaş-yuvaştan şu inne bilen uyugazan ýalydyp şol Türkmeniň taryhyny şolar ýaly ägir rol, ägir täsir bolan insanlar, beýik insanlar ine hökümetini edip şüýle düşünýär. Any Sultan Köşewosynyň men pikir edýän şol ganyny Göktepe galasynyň şehitleriň ganyna ýylyp duran bol. Ýeköz birden an bol 280 milyon SSR şykýar. Näil atın hyýal ýürek gerek. Onun üçin siz kireden sizin öňüňizi baş tutanyňyz ne şolar ýalyny gyňaşly denalar alyp barýar. Tamam. Da sağ olun halmada inni vatandaşlar bakara söz berýät diýen. Bakaram şu Ana Sultan 2 kilo barada nämeler aýtjak. Üstüne bakar. Salam ildeşler, vatandaşlar. Mene dinläp oturup aklım durdu. Killem doňdy. Şekä öňüm eşitdim, men şu çağlykda da eşitdim o zatlary. Gurur duýýan men. Ana Sultan Kekilova men gurur duýýan, minnetdar şol aýaldan, şolar ýaly mert bir aýal doganymyz ýaşap geçipdir. Eger käşke ölmesedi, ýaşasady. Ben şu goşgymy Ana Sultan Kekilowaň biz dowamaty diýip şu goşgyny ýazdym. Sen asyrlar ýaşar baky diýipdiň, nesillerem ýaşar baky diýipdiň. Belki bakydygyny öňden görüpdiň, bugün uýam öňläp dowamatyň bar. Ana Sultan mert zenanlaryň biri, ýüreklerde baky diridir diri. Senin şanyňa ýazdym bu şoğry, senin bugün öňläp dowamatyň bar. Indi yarın janlap günler görülmez, diktaturan yoluna yol berilmez, zahmet geçen halal hakkı iyilmez, indi senin müňläp dowamatyň bar. Yakin önde täze döwlet guruljak, ağa ak, gara da gara diýiljek, Ana Sultan senin arzularyň boljak, bugün müňläp senin dowamatyň bar. Goý açylsyn ak garanyň arasy, tapylýandyr ähli zadyň çäresi, birleşdiler Türkmenleriň barysy, senin bugün müňläp dowamatyň bar. Basym bu diktatura ýok ediljek, demokratik ýol bilen öňe gidiljek, ol güni tutsaglar hem halas ediljek, senin bugün müňläp dowamatyň bar. Yazan goşgularym indi özümizi şu Ana Sultan Kekilowaň dowamy, biz dowamaty. Ana şoňa pikirlenip, niýetlenip ýazdym. Sağ ol Bahar kardeşim, tüveleme. Galamyň ýeti bolsun. Dowamly bolsun, berekelle. Sağ olun, sağ olun. Sağ ol Bakar. Bizim ullukan sağ olsun diýäs, gaty goşgy, gaty ýerine düşüpdir. Hakykatdan hem dowamaty bar. Dowamy ölmedi. Ana Sultan Kekilowaň. Ýene-de bir biziň ýyllaşymyz gelip goşuldy. Ady Mälik, bilmedim eger gürläp bilýärmi, belki işdedir gürläp bilýänler, gürläp bilen wagty elini galyryp. Hoş geldin Mälikciğim.
O elini galyp aýdyp biler eger gürläbilýän bolsa. Oňa çenni men häzir şu Anna Sultan Kikilwaň bir goşgusyny online şu wagt tapdym häzir. Men şonu okap bereýin. Beýleki watandaşlarymyzdan taýin bolýança. Gylysyny gezýäris, haçan taýjak näbelli, gitjegimizi syzýarys, galjak haçana çenli. Geldik sıynak yere, kökünden sıynan yere, bu ağır sıynaklara dözjek haçana çenli. Mekirlige bil bağlap, gezme yalandan ağlap, iyili özüňi allap, gezjek haçana çenli. Bolma gaýyba gurjak, bir haka belli geljek, yazjagyňy yaz gerçek, yazjak haçana çenli. Yine şeyler bir 4 kuplet goşgusy var ekeni, şonu okaýyn idim. Enne häzir şu ýerde Leyla illeşimide söz vermek isleýän, belki Leyla illeşimiz sesini mikrofon açıp gürläp bilýän bolsa, siz näme aýdy biljek? Başysyny. Salam kardeşler. Menem öz gezikimde ömür degen şerimi okup berjekmen. Men ömürni körmey kalypman. Ýonginamdan ötüp getipdi. Kolymda bir kitapny tutup, takdyrymny bitip getipdi. Hatda yüzünü bir bar körsetmey, izlerini çizip getipdi. Meni hayat jangige taşlap, küraş diye yazıp getipdi. Ketiyapman ortidan quwup, bolalikni, yoshlikni taşlap, goho külüp, goho anglamay, goho unusiz közümni yoşlap. Har bahorda bir yo'qlab kelip, yoshimga yosh qo'shib ketarmish. Go'yo menda alami bordek, sochimga qor to'kib ketarmish. Men umrni ko'rmay qolibman, yonginamdan o'tib ketibdi. Peshonamga ajinlar tortib, suratini chizib ketibdi. Bolat sağ bolun, şundan ibaret. Sağ olun. Sağ olun. Leyla illeşimiz. Sağ olun Leyla kardeşim. Şu yerde bir Rahmet. bir täze gelip goşuldy, ne bir watandaşymız Mälik. Eger ýagdaýyňyz bar bolsa gürläp bilseňiz, sizden bir salamlaşsaňyz watandaşlarymyz bilen. Men sesim gelýän, salam aleykum. Gelýär. Salam aleykum. Ola çarym näde köp. Ulakan salam. Wa aleyküm esselam, hoş gördük Malik. Bäde watandaşlarymyň dolu tanşanlap gelen. Melika moluma bilýän de tanýan owadaşymdyr. O şu wagt ýazgy edip dur Mälik. Efire ýazgy. Şoň üçin ädir belki sizem Anna Sultan Kekilova barada bilýän adamlardyr. Eger taýýarlyksız bolsaňyz, öz ýadan goşgularyňyz bardyr. Bugün edebiýat agşamy. Şoňa gelip goşulyňyz, gaty begenýäs. Minnetdarlygymyzdan bildirýäs. Birinji gezek goşulýaňyz, onam watandaşlarymyza aýdaly. Mäligem biziň illeçimiz özüniň bir gyzykly goşgulary bilen kämakal ýazýan bolmagy çemeli, gyzykly goşgulary bilen bizem bir begenlerse diýär. Başysyna Mälik. Sağ olun, men her ýerekden goşuljakdymdan ýyjra işleýänlerden hemme de bilmedim. İş yerine internet birazcık çıktığıma oldu mu? Kıyınarak katıldım diye.
Bağışlarsınız giyicirak bulunsan. Yani yok. Ayt ver. Ine Anna Sultan Kekilova barada men çalarak bilýärdim, mektepde urna bir bilýärdim, ýa-da bir sähel bir nemesi ýadyma düşýär. Ýani dälixana neme ýygnapdyrlar diýe. Soň goşklaryna bilemokda. Bir şol aýnaň penjiräň öňüne gelip bir kebelek gonýa, şondan bir mysal alyp bir şo kebelek özüne meňe bir ýadan goşky morly mokap beripdi. Haty ýer keçiräkdik biz 4-nji, 5-nji klas bolsak. Dol ýadyma düşenok. Edil o arada bilemok. Ýöne goşky diýdiňiz ol arada bir zatlar ýazan boldum menem boldum. Bilmedim. İlleşden gowundan turar diýe umydym bar. Öň ýazy wa görmedim, ýani ilkinji ýerek ýazýan. Gatgowy. Onda häzir onu okap bereýinmi? Okan. Biz için gatgydykly. Bolýa, borçamynt. Teskinip oýandym, giýjäň ýarydy. Howa aýazdy, ýagmyr ýagýardy. Bir görsem ýatagyň aýak ujunda täsin bir ses edip ýagyşdanýardy. Uykym gaçdy, damjalary synlamaga başladym. Dertden midir bilmedim, gözlerimi ýaşladym. Yorgan ýasyp bir kenara taşladym. Gam çekip oturdum, setirlere başladym. Damjalardan alham aldım sönmedim. Sağı solu gözledim emma Türkmen görmedim. Birisi ors bolupdyr beýleki Arap. Türkmen ölen eken, galan babarap. Maňa gögün goýmaň, ölü diýärin. Men hem diýeri däl, her gün ölýärin. Hasret kaldym Türkmenimi gözlärin. Öldüm özüm heniz, ruhum ölmedi. Yurttaşlarym birin öldüler. Yurt almadı ýat ýerlerde gömdüler. Hosarlary göremedi patasyny berdiler. Kana aýdyň, kim diýer bize diýerler. Doga dilek etdik beýik Allaha. Ýöne olam görmezeken ejirden däni. Hazafy İsany, sowapy jynçy mollafy. Satan eken Allah'ı, galman vajdany. Atalarymyz ogul handyr beýikun. Weset etmiş daş yüzünde bilgihan. Gorkut däden däli domrul, bolaýypdyr ýöne fan. Peygamber söýrümde, sirse gurup ýatyrýan. Ne rızk kaldy, ne bereket, ne de bir söýgü. Tünöklerde ojak asty yanmady. Büýsedim seni kakam diye çağacygym ağlady. Hasret çekdi eneler, rahat uklap bilmedi. Ýöne bugün şunu gördüm, seni umyt öçmän eken. Mert jigitler zenanlar inni ýola gelenler. Bu milleti ýurdu satan başymyzda guuru tüken. Türkmen şeýdip ejir çeken, watanyny terk eden. Yeterini, şol tükeni ýakmaly, ýa goparyp atmaly, ýogsa ýene ýat ýurtlarda böwürlenip ýatmaly. Bu dünýeden manysyz, ýyzmadan ötmeli. Gaýrat ediň doganlar, geljek nesli ýakmaly. Diňen üçin sag bolun. Bu kadar. Sağ olun. Ene talan. Ene halktan niye hiç geldim? Ağzına yüreğine sağlık. Gelik doğan katık oluşuy. Şun ýaly halk nädip öldürüp bolur? Bolmaz. Kayın bolsun. Şu betonun aşağına saltaların Türkmen ýene döňüp çykar ýerim ýüzüne. Hep ol atababalan anaýlan tur adamlar kalgan. Berekellä sağ bolmaz. Kalan ýetip bolsun. Usta men ýene bir söz goşaýyn, ýanky Ana Sultan Marada şonu ýanky şol 71-nji ýylda dälixana akidellerini Ana Sultanyň ejedi hem Aşgabatda hem Moskwa hem kommunistan merkezi komitedinin Moskwa. Sultan Andropov KGB maşlaşydy. Hat bar niýazy men gyýdym öz aklynaky adam.
Men gyzym däli däl. Men gyzym öz huşundan adam. Onu gelip lägertip basyp alyp gitdiler. Öýümizde otyka hiç kim skorinam çağıramda, maşinam hiç tüy kömegim. Onu alyp gırazanypdyrlar, eli bilen taşlap ona mäkedipdirler. Şo gidişi boldy diýär. Onsoň şu edebi Şol miras. Androp halbanda Awo. sözüňizi böldüm. Awşlan. Awo. Şol Androp biziň kimdi ol gaýgysy Atabaýew mı ya beýleki Beriýe diýip bir nime bar, bir bela bar orta. Awo. Şol tarapyndan öldürilen diýilýär. Biziň nime şol gaýgysy Atabaýew şo dogrudyr? Oğuz'a beryan atmölrün adamsa yiderler gaýgysy Atabaýew hemmesi gitti bizim Türkmenlerimizin şol ady belli adamlary, dilçileri, Türkmençiligi, o öz başdaklygy, o milliligi gorap çykyş eden adamlar hemmesini berýän ýok etdi. O şoğulçuların Awşan ýene de kabinetinde Awa. kabinetinde bir neme Türkmenlere bir zat diýip küçümde bir zat gepler oturuş bolar alyp topalan eken diýe gaýgysy Awa. Atabaýew. Awa. Ana şu taýda duran ýerine kabinetde şu pytyşyny ýa-da şu ýa jeda berilen kamerada. Üstüne topulan atyp öldüripdirdi. Awa. Ýene Ana Sultany dolup gelsek, awa oň ýazyn bir topar goşgular ýok ediler KGB tarapyndan. Azatlykda ýazan goşgular bar, ýanky. Bennilikde dälhanyda ýazan zatlar bar. Hemmesi ýok edilen şolam. Ene şol akalatla ýa akyektal eden ene bir lukmalyň edibilse şol öyle çarymyşa dowr kılıp. Hemmel Onçin şu Sovet Soýugyna gulluk eden hemmeler. Öz Sovet Soýugyna gulluk edeniň bilenem ol diýri adama näet on beýdip çüýredip bilýär. ana şolar Ha. öz Yoksa için Ana Sultan görgüli goşgular aýdym edip Türkmenistanyň radiýasyny, telewizionyny gün aýdylyp durdy. Biz şu aýdymlarda bolan näsil? Şäňmi? O eýesem şu goşgulaň eýesem bana dälhanada çüýredilip taklanyp otyr. Ona hili küýüldük bani. Ne ederler? Özümüze gurturýarda. Awa. Türkmeniň eli bilen Türkmeni gyrgyna berdiler. On Türkmen niwaýdan o taýda bilemät o. Nämesi Türkmenmiş malky. Halkyň depesinde galap oturarlar, soňky otur diýip bakýarym dowamly. Öňkülerim şolardan iýdirler. Ene Ana Sultan örgüden akbaryny iýdirlersen. Sonra hemmesi şu partiýany çynuşalar. Wezip için o enesin satma taýýar garaňladylar, o çykýar. Pasportda Türkmenler pasportda yazılanda Türkmenlik yazılı özünün kanunu alıp görsen Türkmen hiç Türkmenin yüzü karası. Yüzü karası ortada hani edip oturan işler için ne şuna gelmiştik. Şu öz içimizden öz depemizde hainlerden haini sayılap oturdular için yine Türkmen şuna düştü. Başkaça düşünürüş yok mu? Doğru. Onun keyif edip öz halkının üstüne depesine şanlıkta yani. Keyif edip. Başka milletden keyif oturan. Teredin o merkez adiyeti beyleki devletlerde de başına diktatörler oluyor. Bizimki hal edip öz halkını şuraya eziyet veriyen, şuraya zulüm görkeziyen haramdadı yoktu. Yani biz şu güne düştük. Böyle başka kim näme aýtjak bolsan bağışlan, ben sizin elinizden mikrofon alayım mı? Bolly, aýtjaklar aýdyp bolly, her kim öz pikirini aýtdy, her kim öz ýalan goşgyny okady. Watandaşlar öne täze gelip goşulan watandaşymyza da gaty ullakan minnetdarlygymyzy bildirýär. Gaty gyzykly goşgy, ýüregiňe batyjy goşgy. Gün işden çykany görünip durdy goşgynyň. Ene şeýlerek ene bugünkü edebiýat akşamda şu ýerden tamamlaýsak diýäs. Benim şu ýerde goşgymy okap berýärmi? Ana Sultan Kekilowada bir sene galar bizem şunun dowamaty diýdik. Şoň arzulary
Ýurda garaşsyzlyk etmekdi. Indi bizlerim şonu alyp barýas. Şoň esasynda menem şu goşgymy, ýazar goşgymy okap bersem diýdim. Oka kardeşim hemşin yok. Bu edebiyat akşamı oka vermeli. Böyle dinlen. Sanlıca ayımız, günlerimiz kaldı. Vaqt bize tarap işlep başladı. Yıkıcılık dövrünü geçirip meclis kuruculuğuna başladı. Täze Türkmenistan kurucuları yaşılı yaşgıça çizgap yengini arman yadaman hizmatta bolup anlattılar geçmişi ve geleceği. Yine anladıldı Türkmen halkına esasan toprak senki däldigine ýüriýetde gurnaldy bu oyunları barany diýip Türkmen halkyna. Halkyň topragyny alyp elinden gysyp çykardylar ýurtdaşyna. Sebäbi olara gerek däl halky, raşizmiň maksady ýurduň baýlygy. Yeterindi gal ýerinden ey Türkmen, yorganyň astynda gorkup ýatanyň, göreş hakyň üçin geljegiň üçin, ýurduňa topragyňa eýe bol Türkmen. Gelýärinde hasap berjek wagtyňyz, kuklalar raşizme baş egeniňiz, genosidiň dürlüsini ulanyp, bir ýurduň halkyny ýok etdiňiz. Ähli eden işiňiz paş edildi, jenayatçylaryň ruhlary söndi, soňunda neslini düşünýän bolsa, hökman häkimiýeti halka bermeli. Guruji meclisi jarnama berýär. Ýurdumyz boljakdyr hukuk döwleti, öz ıhtiýarlylygyny dikeldip, Rus imperiýasyndan çykmagy gelýär. Sağ olun dinleriniz için. Sağ ol kardeşim. Bugün Cennet doğun alamın iti olsun. Köp sağ ol. Böyle Sağ olun sağ cennet. Guruji meclisimizde şu alıp baryan işlerimiz de bu. Şuna esaslan. Böyle sağ olun. Halmara daha devam ediverin, közüňiz kesildi. Yok, menneha devam ederlik kämbir uludat yok. Yani mençe biraz kaygılı bolup durda şu ana sultanly mesele bana biraz doğru düşünjek bolup ýurdun içinde kämen sulatlar kän oýlanym şol esasanam şol Aşgabatda deputat bolup baramda şu taýda Aýub Kakajanyna täjip edip deputat kardeşim bardy şol ýanky çağırlar we denarlar ýeme komitetiniň başlygydy. Onu bir gün geldi Halmurat diýip ustady diýip daşda dälxana bar, şoňa gidip şolaň ýagdaýyny görüpdim. Şu sosial kömek gerek boljak. Maýa medunany malaly ýanymda diýip. Ondan soň Maýa meduna Aýul Kakajanyna men ýene bir deputat 4 bolup şotak gitdik dälxana. Şu taýda görkezler bir garada gitdik bäne şu taýda. Şu jaýyň içinde diýip, şu howlyň içinde bir de urda diýdi. Ana sultanyň saklanan diýip. Gördüm ol, o taýda elbetde ýa ruhy hastalar olar näme edip näme goýup berenden bilen dürlü ýaşdaky adamlar dürlü ýemek. Ýani erkegi ýok, egneşige miridirler. 30-njy ýyllaryň garyplarynyň köni küşülegini. Aty bolup gaýtdym şotan, şonu aýdyp berdi maňa ýolga gelýärke. Şular ýalyk baly bar diýip. Soňam bu gurruna şol Moskwada 93-nji ýylda şeýraldan duşumda şahyr şeýraldan şonu olaýdyp berdi şu taryhyny. Ýürekde galyndat bardy, näme şu benne şeýdil, näme şu hem zulüm görkezildi diýär. Ýoksa bir ýumruk geldiňä, ýani oň ýüregi dağdanam uluk. Şeýdip bene. Bütün sistema garşy durup, SSR garşy durup. Orsun ýa-ni alyp barýan syýasatyna garşy duran. Şonu bir tarlar alyp geçişmändir de, akiden bolsa belki şu bilen ýaşar ýörür taramy. Hem şunu ýok boldy. 42-nji ýylda bolan janam 80 ýaşada ýa ýeten ýa ýetgenkä barandy şu. Ol hiç zat Ýewropada 90 ýaşlary bar. Bizim aramızda, sizin aranızda halkımızda görüllü olup yaşamalı, ne yaşıl demem.
Yaş gitti öne yazan goşgulary, kitaplary galdy. Oşon ýygyny alyp götürmek size bağlı, size monedy götürseňiz sag bolup hemmäňize. Ene bugün Malik kardeşimizem geldi. Ýyleşimi öz goşgusy bilen ýene indiki gepleşiklerine de ol çarmy. Ýene de çykar. Türkmenne talant kän, süýrek ýok kän. Onun için bolar hemmede indiki gepleşikler. Haw. Şol şol zenanlygyny düşünüpdir şo wagtlar Russiýanyň koloniýasydygyny Türkmenistan. Şoň üçin şo goşgulary ýazypdyr. Oň mogollygy ne? Şol professor ýa-ni dünýä ady belli Andrei Sacharov. SSR-in 3 söýdek zähmet gaşgyrmany. Oň döşüne Lenin ordenyň pesiniň 5-6-sy bar. Öz döwrüne sylanan atom ýaragyny oýlap tapan çykaran adam şol. Soňam şundan 100 euroli dünýä betbaşçylyk getiren diп ene çykyş etdi tribunada. Muna sykylyk atyp goýup goýberdi, soňam öýtüstoguna satberdiler. Akylyň ýerine däldi. Şeýdibim ölüp gitdi, göz tutuldy, öýtüstoguna. Nijni Novgorodda. Ene ol şoň okuwçysy şondan tälim, ilim, bilim alan Ana Sultan. Onun için bizim geçmişte beyik şahsiyetlerimiz bolandır. Hem yerin götü ya düğü niyaz bilen bir Kur'an uluyadı on doğması yani. Bir koymuşsunuz halka da yetirmeli. Onun için şunku o meseleni ya şunku edebiyat akşamını onu çağırma sağ olup katı vacip. Biz için halkımız için men pikir edýän bir topar adam ene şu zatlar görer, sereder, özüne gerek netijany çykarar. O ýazsynlar, ne şu çykyşlaryň aşagyny ýok pikirni. Olam şol ruhsat bolsun. Ana Sultan öwrülen. Hawa. Boldy men başa çykypdym. Hawalym halmada hawa Ana Sultan kekili waňam. Yatan ýeri ýakty bolsun, çaý jennetden bolsun. Watandaşlar onda şu ýerde hoşlaş aýtap diýär. Şunki edebiyat akşamynyň ikinji sanyny tamamlaýas. Hemmäňiziň geleniňiz üçin minnetdarlygymy bildirýän. Hemmäňize sag bolun watandaşlar. Sağ olun.